Salam mehriban agzalam hem de kanalymyň mehmanlary. Şonky videomda men türkmen puğtama naqşynyň tikilişini size görkezmekçi. Puğtama naqşy bilen biziň gelin gyzlarymyz ýakalaryny, geyimlerini bezäpdirler. Menne özümde bar bolan nusgalardan puğtamanyň nähili görnüşde bolýany size görkezeýin. Puğtama naqşy şu şekilde bolýar. Öz tiken ýakam soň ýöne aýryp şular ýaly kiçirek gapçyk görnüşini oňuşak zatlar salar ýaly edip tikipdim. Şular ýaly edip tikilýär. Türlü sapaklar salsaňam bolýar. Esas ulanýan qara, ak, sary, gyzyl tapaklar bilen tikseňem bolýar. Anha Türkmen geyimlerini puğtamanyň esasy nähili ýerine ýetirilişini size ştaýdyna görkezeýin. Puğtamany Türkmen geyimlerini ýerine ýetirilenini ansat bolýar. Balak küpüleriniň şeýle zira ýollar boýunça puğtamany ýerleşdirip bermeli bolýar. Puğtaman näçe öz islegiňe göre 8 setr sal, 7 setr, 6 setr sal iri oňuk ol öz islegiňe bagly. Ştaýdy 8 setr balak küpüsini 9 setr puğtama naqşy ýerleşdirilipdir. Puğtama naqşyny her hili görnüşde salyp bolýar. Ine şular ýaly naqşy bölsek şeýle atanajyk görnüşini Reýtgajykna köýneklerimizin ýeňiniň agzyna şu görnüşde puğtap köýnekleriň ýeňini bedäp bolýar. Inniki videolamda çep sagynyň hem-de alajanyň tikilişini hem size görkezmekçi. Häzirni puğtamanyň tikilişini görkezeýin. Puğtamany başlamazdan öň nira ýerine ýetirjek bolsaňyz şo matany taýýarlaýaňyz. Oň arkasyna 2 gat mata da ulansaň bolýar. Ýöne häzirki döwürde şu esasy puğtama tikjek mataňyzyň arkasyna 2 gat şu görnüşde kliwoy ýelmeseňiz hem bolýar. Şunuň ýaly. Kliwoy ýelmeňizde naqşyňyz tekis innigan owadan oturýar. Häzir men size görkezeýin. Tapagyň işilişiniň videolary bardyr, açyp görüp bilerseňiz ony. Sylkasyny şu videoň aşagyna onam ýerleşdirer. 3 gatyndan işden esasan puğtamaňyz owadan nepis bolýar. Nähili ululukda siz puğtama naqşyny ýerleşdirjek bolsaňyz şo boýunça danim çyzyklar alýaňyz, ýerligini goýýaňyz, men ştaýda 1 cm ýerleşdirer ýaly edip çyzdym. Onsoň şu tikjek naqşlarmy menki 3 setrden ibarat boljakda. Takminan şunu 3'e bölýäs göz çeni bilen. Soň naqşy tikip oturýarkaňyz onu her gerek çyzma hükman näsiz eliňiz enlik eder tikip berseňiz. Şoň üçin häzir men görkezeýin size nähil tikilişini. Onuň şoňa göre durly naqşlary, şo tikiliş usuly durly naqşlary siz ýerleşdirip bermeli bolýaňyz. Şu bellenen çyzyklaryň arasyna. Esasy birinji bilen garalama renkimiz alyas. Men size düşnükli bolar ýaly açyk göwallym. Şu esas renk diýemde garalamasyndan başlaýar şular ýaly. Soň sarlap aklap berýär. Bir sydyrgyn bir wada naqşy tikip kesseňem bolýar. Häzir görkezeýin. Men puğtama ýa keşde köjeme naqşlaryny ýerine ýetirende şular ýaly elme ýügse takynýan. Tebäp uzak tikip berseň barmaklaryň inge barmaklaryny deşýär. Şoň üçin demir oýmuk
Oýmagam bar, ýöne oýmak sapagda aýelýär. Şoň üçinem şular ýaly matadan ýürüýte ýüpsedi kinseňiz, nagşylary ýerine ýetireňizde siz barmaklaryňyzy aýylamarsyňyz. Näme görkezeýin? Tapaklan men öňden işdim. Häzir men size şu nagşy etip görkezmekçi. Ştaýda men 4 gezek sanışdym. Ne berde 3'ten sanışdym. 3'ten aralar açyk bolýar. Şoň üçin 3 tapakdan işilen 4 gezekden hem sanjylan bu tomalar has sykyjy owadan bolýar. Diýsanjynam da kalyn. Şu 3'e bölüp de takmynan şoň birinji böleginiň düýbünden çykarýas çyzygyň. Iňämidi ýokarky çyzykdan tanjýas, ýanky sapagyň çykan ýeriniň etil gabadyndan ham çykarýas iňämidi. Ine şu şekilde. Ine şunýaly 4 gezek sançmaly. Golay. İkinci tapar. Üçüncü tapar. Şu iňäni tanjaňyzdy sapakla golaýragyndan tanşsaňyz aralary naşyňyzyň açyk bolmaz. Dördüncü. Inni iňäni aşaklaryna urukdurýas. Inni biz ikinjini edýäs. Aralygyny goýýas. Göz çeni bilen goýberiň, soň ugruk gidersiňiz. Bir wada bolmasa ziýan ýok. Dikileni çepden sağa dikilýär. Yeniden şu ýokarky ýanyndan salýas, aşağından çykarýas. Yenide ýan rajygyndan kän ýer goýman. Inni ýene 4 sapar dikdik, aşağı urukdurýas. Ştaýda nähili çen bilen yer goýan bolsak, göz çaky bilen ýene-de berrakdan iňän çykarýas. Ýene şu ýokarky çyzykdan salýas, tapagyň çykan ýerinden çykarýas. Ne şekilli 4 gezek. Aşağına urup durýas. Inni ikinji setr gelmeli. Inni berde 2 sany bolmaly. 1 2 şu boşluklara danim gabat getirmeli. Aşağıdan sanjýas. İkinji çyzygymyzdan. Soň nagş ugrugy berenne çyzyklar çyzmak gerekken. Şu nagşlara görä tiki bermeli. 4 boşluk ýasap şonýaly gitýär. Birinji, ikinji, üçüncü, dördüncü. Bir eliňe oğruk giden soň bu taman hökman keseligine del, dikligine dikseňizem bolýar. Ine şunu dikligine dikilen.
ikincisine yerine yetirelim. Göz çeni bilen şun gavadından çıkarıyaz. Şu çunkun gavadından ingemet tapamaz çıkardık. İnni şon ucunun çunkunun yanından ingen sancıp tapan çıkar yerinin yanından çıkarıyaz. 4 sansını inniki 4 burçluğu çenli yerleştirip yine şu şekilde putamağım dikilişler yani. Putamı keşte naqşlarını qarıp bir-birine geliştirip qarıp yakada dikip bolya. Odan gelişe qarılan türlü usulü dikilen naqşlar qarılıp yaka dikilenine. 2 3 4 ana aşağı uruqtırıyaz duyaz bir kitapar du çözülmedi yani ne tarihine tikilsin var kadoyun İzat nehirrek tikilsini bir alsanız avın tavını onun siz özünüze göre nehil ödesleňize göre nehil yerleştiresiniz gelse şoňa göre danim durly naqşlary putamang durly naqşlaryny tikip bilýäňiz tikip bilersiňiz inni şu taýdyna ben berde dikdim-de biraz yer goýýas inni göz çeni bilen edi berýäs şoňa gawatlap şolardan orientir alyp men gurlamdy ime görmek durmuşda nehili gurlösem şolar ýaly inni kolup galanna tak iyi dip ulonyan arasyna gidýär neme inni geçse şoň üçin edilýänden sünjez üç 4 Inni ikincisi etirmedi diye. Onda da 2 tanesi var. Şimdi şunu göz çakı bilen çıkarıyaz. Şu göğün dengesine olmalı göğün burçunun. Şu göğün yanından alyaz. Düğünün. Birinci. İkinci. Üçüncü. Dördüncüymüz. İňen aşağı uruqtırıyaz. Şu yoqorqy saryň çakymyz bilen çıkaryaz. Şu yoqorqy saryň şu burçundan iňeni sünjýäz, sapamyzyň düýbünden çıkaryaz. Yüselesseň gowolya. Iliňe magyrdan ok, işen bakym ýöreýe. Dördüncü. Aşaklaryna uruqtyrýas. Indi aşak setirmi diýýäs. Bu göğün tersine bolýa. Göğümüz aşak bakýa, sarlamy aqlamy ýokaryk bakýa. Indi şuna şey demedi.
Gök, sarı, gök, ak, gök, sarı, gök, ak bolup gitmeli. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Bir, iki. Şu bir bilen rahmatna paratka diýilýär. Şu olçun biriniň çünkü bilen degişik gitmeli. Çurşulamadan soňky bölegini tikelim. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Naşaklığını urup durýas. Ine şu şekilde. Haýsy naqşy bolaýsyn, nähil naqşy bolaýsyn şu usulla dikilýär. Çepden taga ýanky görkezişmýäli. Siz dikenizde ýeňiljek naqşlardan başlap, soň onuň naqşlary kynlaşdyryp bermeli. 5, 6, 7, 8 setirlik naqşlary talyp bilýäňiz onu. Şuňaly 2 setirlik naqşlaram salsaňyz bolýar. Şeýle 2 setirliydi. Şuňaly. Tamam. Şuňaly gedekleşdirip, gök sarı, gök ak, gök sarı, gök ak. Şulam naqş. Bunu 3 setir etseňiz, ine bular ýaly naqş bolýar. Ol özüňize bagly. Ýani şu geýimde görkezişim ýaly. Bular ýaly uly naqşlar etseňiz hem bolýar. Wiýany pauza goýup naqşy alyp bilersiňiz. Şuňaly bölüp ine şeýledi. Koýnaklaryň ýeňiniň agzyny şular ýaly edip gitýän oda naqş bolup gitýär. Ine şeýle. Ine şunuň bilen mehriban agdalam wideom düşürüp tutarýan. Inniki wideolarda görüşýänçe hoşda bolun.